men öýüme salanok oglum beýtme-de, ber-dä pul indi. Alan soňam berin erbet. Aýlygymy karty şu wagtjyk geçdi, häzir öýe girýän, kartymy alýan, banka barýasam, çekýäsem. Bir munçuk öýe girip çyk çykaýyn, Baş müçük garaşsaň boldy. Sen ýalak maşenligi hudaýam kabul edenok ýer çeken ýerem ýuwudanok sen ýalak haramzadany ýadadyk oglum senden bermeseň berjek geldi jan oglum men yzyňa düşüp ýadadym men indi Ýok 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 Gelnejem men alan zadymy yzyna gowşurýan gaty arkaýyn bol häzir bir munçuk göni girýän çykýan. Eý ýigitler bu galanlara pul gerek dämi puluňyzy soraňa sizem tutduňyza dört bolup gürläňem puluňyzy soraňa. Görüp olara. Agam gülmekden ýaňa maýyl bolsa gürlemäne bar. Akula saňa zat berjek zadym ýok dos. Geçäý sen. Neme? Neme ýigitler Şagirli üçe geç, gön dört bolup daşyň gurşaly sen. Içeri çykyp bilmersiň ondan. Ana gör Şagirli sypmaly sen. Eý, sekinji okoşka sag bol, köp köp minnetdar sesiňe bara. Gülüp gülüp şo gürlemäne maýym ýokdy şu wagtlar. Bolýar kabul edýän kabul edýän Şageldi şo hakykatdanam berginimikämaý diýip özünden özi güman edip başlady bolýar minnetdar minnetdar Owaz agam gezek sende. Gelam. Gezek sende agam. Goý mendenmi? Men şu Mergene bereýin şu soragla. Bollam başysyna. Perişde gel-ä. Mergen. Mergen sesi gelenok ýa meň sesim baranokmy? Ýok gürleýär-dä çykaýlarak şu wagt. Aýdaý. Oglum gatyrak gürlede neme janyň ýokmy? A biziňem goňşularymyz ýatyr oglum. Gürlede gatyrak. Mergenjan şeýle sorag saňa. Sen bir gyz bilen iki ýyllap söýüşýäň, bir gyz bilen iki ýyllap. Ha. Şonuň ejesi hassahana düşýär, ýa söýüşip ýören gyzyň ejesi hassahana düşüp düşen ýagdaýynda şoňa bir böwrek gerek bolýar. Söýgüliňem senden soraýar, Mergen meň ejem howp astynda, sen böwregiň birini berermiň diýen ýagdaýynda böwregiň birini berjekmi ýogsam söýgüliň bilen sögüşjekmi şu taýda? Alýo. Eý diýme böwreklerini kontrol edip otyr şu wagt. Bilemok dostlar. Başga sorag beräý. Bally bally kanagatlanýan. Pikirlen ýöne birden öýlenmedik bolsaň şo gyza aýt şunday ýagdaý bolanda men ýokduryn. Ana, onuňam dogry aýdyp geçmeli zat. Bolýar. Azar gerek sende. Näde dogrulykmy cesaret? Böyle saňa dogrulyk bolýarmy cesaret ony bilemok. Seň eliňe bir konwert berýärler. Içinde-de öljek günüň ýazyk. Şo konwerti açyp okarsyňmy ýa okamarsyňmy? Okamasam-a ýüregim şo taýda durup galýar. Okaryn näme bolsa-da. Okasaňam ýüregiň durar-da, bil öljek günüňi bilseň. Aý, berýänjem Alla, alýanam Allaň özi. Minnetdar, minnetdar. Jeýlanjan, hoş geldiň gülüm. Oýun oýnaryn diýseň, aždaniýa basyp gezekleşeris. Gezek geldi mama, wiý, pardon, Melek, birinji okoşka. Ýaltanmanjyk sesiňizi açdyňyz, gezek sizde. Erbet-erbet seretýäň, gorkudoňa, nädoňa? Hawa. Gara men saňa berýän şu tutuş nemelere gül satyp bersene. Gül sataýyn. Mama bolup. Mamaň sesi edip gül sat. Waý, boldy. Oglanlara sataýynmy diňe? Hä, boldy onda. Hawa, diýjek. Hemmesine. Hemmesine akoşka makoşka bolýa. Bolýa. Mergen jan, oglum, seret ýaman owadan güllem bar-da. Şu gülleri dagyn alyp birje gyza dagy şu güli berseň diýene, derrew yzyňdan düşer. Alaý şundan birini. Alýaňmy? Gyz Mergen, o näme eliňi galdyryşdyrýaň, lal däl-ä sen bir, gürläý-ä. Ber, ber, getir, alaýyn. Bolýa, alana, baryny ýok bol. Bolýa. Farhat jan, oglum gel bärik, gel. Farhat jan, şeýle bir gülüm bar welin bar-a Farhat jan, şu güli bir alsaň, şu gül bagtyňy açýar oglum. Şu güli alyp diýen-ä bir gyza ber, derrew yzyňa düşüp gaýdyberýär-dä. Bagtyňy açýan gül satýan oglum. Boldy, boldy, tikenim barmy şo? Näme diýýäň, at, gatyrak gürläýsä, meň gulagymam agyrrak-a oglum. Boldy, aldym, aldym. Bolýa, minnetdar oglum, bar, ýok bol. Eý, waý, Näzli jan ýene, gelen gyzym bärik gel. Waý, tüweleme, ullakan gyz bolaýypsyň-a. Ýaman gowy güllem bar-da gyzym. Öýüňde goýsaň, ýaman owadan bor. Alýaňmy gyzym, ýaman gowy. Gyzyl rozany beräý enemjan, ejemjana berer ýaly. Waý malades. Boldy, alana. Minnetdar gyzym, minnetdar. Kilka, gel bärik balykçy. Bu sen gülden näme düşünýän zadyň barmy? Gel ýaman gowy güllem bar-da, gel bagtyňy açja. Muny äkidip derýa zada zyňaýmagyn ýöne. Muny gülleri gyzlara bermeli, bagtyňy açýan güller bu. Al oglum şundan bir birki sanjany, alaý. Iýeýin diýsem, balygam-a däl ol. Getir bir on-on bäş sanjygyny ber, onam näzläbereýin, ejesine goşup sowgat etsin bir ulurajyk buketjik edip. Ejelerimiziň jany sag bolsun. Minnetdar oglum, minnetdar. Malades, malades. Getiräý puluňy ber, puluňy ber. Bar indi oglum, bar. Derrew git. Şageldi. Alaý senem şu güllerden oglum. Näçe sany bar? Gellejem jan. Näçe bar? Oglum mende gitarlap bar-a, gitarlap bar. Ýaman kän mende, näçe diýseň bar-da mende. Gymmatrak bolsa. Näçe bolsa goý. Ýa bagtyňy. Oglum sen ýaly babnik bar-a şundan ýüzläp alýarlar-a, ýüzläp. Boldy, boldy, meň gyzlar kän. Näçäň bolsa goý, ýöne aýlyga çenli garaşykly. Ýok, o barragynam gördüm men. Ýazgara, ýok oglum, birjigem alaýyn nagyta. Ýok, mende hiç hili pul ýok. Diňe ýaraşykly, men özüm bardyr. Ýok, men puluny geçen wagtym diýýän-ä, öz jübimden goýup geçibiljek däl, alma, alma. Ýok, sag bol. Ýazga zat beremok. O arzan diýýän-ä oglum. Ýaman gowy güllem bar-da. Şu diýýän-ä alsaň. Gabyr etsene, pul satyp pul gazanan ýerimiz ýok-da gyz. Ýok edip bir başga bir söwda edeli gyz. Getir gyz, kakasam bir begendireýin şu 23 fewralda jorap alman gül erteýin. Gara indi men 53 ýyllap Olar hyzmat şeýtsene. 53 ýyl hyzmat etdim. Bersene şulara bol. Bolar gyz. getir gyz, Olar getir. olar bize bermän bilmese biz berer bereris özlerine. Bize buket buket pul bermänem bilenoklar. Gül bermäň ýerine pula berýäler. Agy jora edil erkekleň ýok ýerine ýaşalyňlagy. Aga bular bolsa-da erbet eken bolsa hasam erbet eken. Aýtma aýtma. A Aradaýym ol. Aradaý gel bärik oglum. Gel oglum gel. Gel bärik. Şulam öýlenip bilmän köşegini aýlanyp ýörde. Aradaý. Haw.